Dünýede iň uzun ady bilen tanalan yer. Täze Zelandiýada ýerleşen, gysga ady bilen Taumata dagy Hawke aýlygynda ýerleşen 305 metr beýiklikdäki dagdyr. Bu ad Täze Zelandiýanyň yerli ýylatynyň gürleýän Maori dilinden gelip çykýar. Adynyň uzunlugy 85 harfdan ibaret bolan bu dag Guinness'in rekordlar kitabyna iň uzun atly yer hukmynda girdi. Bu dağın ady türkmen diline terjime edilende dizleri bilen dağlara çıkan beýik seýahatçy Tamaçayanyň söýgülisi üçin tüýtük çalýan depesi diýmekdir. Men bu dağın adyny dogry aýtsam aýtmany ýaltanýan. Hany sizem okap görüň, aýtyp bilýäňizmi? Mata waka tangi hanga ko au o tamatea juri pukaka piki maunga horo nuku foka iwi he nuwa ki tanatahu to his lover. Bu video barada öz pikirleriňizi kommentariýalar bölüminde görkezip bilersiňiz. Endiki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.